Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oğlum, şol awwalla söz berişim ýalak. Allah'tan towfik bermeklik bilen şi posuş we pasuh sorag-jogap bölümi elhamdülillahi vel minne Instagramda başladyk. Otam geçenki iki jelesede ol bir soraglar iki musulman doganlarymyzdan bolupdy. Şolary men ýatdaş edip, hulasa bir özüni jüdägäne bir bir post edip elhamdülillahi vel minne goýdum. Indi bu jelesede Allah Taala towfik berse inşallah Taala şu sorag jogaplar iki musulman doganlarymyz türkmen ilden hulasa İrandandyr, Türkiyedendir ýa Türkmenistandandyr ýa başgaky türkmen doganlarymyz iki töwerekdäki ýurtlarda işläp ýaly okyp ýaly islegimiz şu boldy ki şolar da biz bilen malahym şu suratda bilelikde fars dilinde aýtjak bolsak joft bolup bir öz ýürek sözlerini, ýürek soraglaryny edip de suratyn inşallah taala Rabbim Allah towfik berse öwürtmeklige. Umyt Allah tebarek ve taala bizden hem şu zatlary kabul etsin. Haýatynda gürrüň bermeklik bir gyn bir magam bi. Hazreti Malik bin Dinar rahmetullahi aleyh ummat İslamda Allah Taala'nın bir welisi, bir Allah Taala'nın dosty tanylýan adamlaryň biri her wagtyky gürrüň berjek bolanda bir hok-hoklap aglaýan wagtlary barmyşdy. Otam şonda näme üçin aglaýaň? Onda şol Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň bir mübarek sözi bar ki, ertir kıyamet gün sen şi gürrüň berdiň, näme üçin berdiň, kim üçin berdiň diýen bir ulakan bir sorag bolacak musulman doganlar. Otam şu daýdan Allah tebarek ve taala bizden hem kabul etsin, ihlas bersin etýän işlerimizde her bir işde has Allah Taala'ň razylygyny gözläp etmeklige towfik bersin. We hasan hassa şol etýän işimizi ahlak bilen, edep bilen, ehtiram bilen öwürtmeklige Allah da towfik bersin. Hop. İnşallah başga musulman doganymyzyň biri işte tagaza edipdir. Ýüze çyksyn. Isleg bolmaly. Etjek sorag bar bolsa musulman doganym aýtsyn inşallah taala. Esselamu aleýkum. Wa aleýkim esselam we rahmetullah. Hany oglan gowmyň? Salam mufti gowmy? Elhamdülillah. Sag maňa otyrsyňmy özüň? Elhamdülillah Hudaýa köp şükür. Gowmy içerdaş oglan uşak? Hudaýa köp şükür Elhamdülillah özüň gowy bolsaň. Gowy elhamdülillah. Jan garagöz aýtjak sözüň bolsa soraň sorajak soragyň bolsa zadyň bolsa men hytmatda. Men şu Mowlutdan sorajakdym şu Mowluthany. Hawa. Mowluthany hakynda aýdar bolsam bir has bir fakat şoň hakynda açyklap bereýinmi ýa has bir öz aýtjak zadyňda barmy? Şuny şu sahaba edipdirlermi? Sahabalaň wagtynda, tabeýinleň wagtynda, tebe tabeýinleň wagtynda ta 700 ýyla çenlim Ähli sünnet wel jemaatda çizi benamy mowluthany ki şu forum milleti üýşürsünle, surud okysylla, çaşdyrsynla beýle bir zat ähli sünnetde ýok zat. Bärde çykypdyr. Bärde çykypdyr hawa. Ýöne bärde çykmaklyk bilen bar ahim. Hanefi mezhebiň öz ulamalary mowluthany bir jelese dini da bir dini jelese şo şeýle dämi? Olam Hanefi mezhebiň ulamalary Kuranyň öz aýatlaryndan, hadysyň öz bir ýagtylyklaryndan, bir düzgünden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň bolan güni diýip, şo bolan günde bir şon bahanalap ile, millete bir üýşürip, şu suratynda gürrüň bermeklige ejaze beripdirler. Elbetde hop bu da şu suratynda da sen şu wagt ahunlyk jelese tutulýar. Ahulyk jelese tutulýar. Nämeden üçin bir dini roşt bermeden üçin, dine bir adamlar peýdalansyn, hulasa ulamalar bilen sataşsynlar, zat etsinler. Şoňa meňzeş karyçylyň bir jelesesi bolýar. Şoňa meňzeş muhtelif dini jeleseler bolýar. Otam şol dini jeleseleň özüne görä bir düzgüni bolýar, tertibi bolýar. Şerigat boýunça dini jelese tutjak bolsaň, şoň bir şeraýaty bar, düzgüni bar. Onsoň mowlud jelesede-de eger şol kitabyň aýtýan şekiline görä bolsa, Hanefi mezhep boýunça diňe ýyla şolan mowlud däl-de aslynda Mowlidin Nebi şo. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bolan güni diýip barahym şo gün bahanalap bir milleti üýşürip-de barahym gürrüň bermeklige şo suratynda ejaza beripdirler. Elbetde inälik hem bolsa meň depämde hal hem kitap dur. Hulasatul Fetawa diýýär. Umum türkmen il arasynda-da Köplenç hüjrelerde bar özi. Şoň dördülenji jildinde 335-nji sefesinde Allama Leknewi rahmetullahi aleýh. Allama Leknewi diýerler şi Hanefi mezhep şu hüjrede türkmen saýy ýörüp dur ahy. Şu ýörüp duran hüjreleriň nagadar ha açyklamasy şu alymyň üstünden bolugly. Ýani bütin türkmen sährada şo bir kabul edilýän alym, kabul edilýän manahym bir ulakam bir allamalaň biri. Osam şu Allama Leknewi rahmetullahi aleýh şo Mewlud hanyň üstünde gürrüň edende Şonda diýýär, şu diýýär, Mewludhanyda diýýär, şirini paýlaýarlar diýýär. Munsy dogry däl muň diýýär. Ýagny sadaja bir jelese tutmaklyk Resulullah sallallahu aleýhi we sellemden ýat etmeklikden çürim, gürrüň bermeden çürim, şu suratynda şoňa şu hetde ejaza bar. Ozal men ýaňy laýwa gelmezden öňçä-de bir ahun agalaň biriniň gürrüňini gulak asdym, özi şu Ýolmysalyýamyza barypdyr. Höwere jan ýandyryp, Näme diýip şuňa ters diýerler, näme şuňa günä diýerler, näme şuňa ýene bir zat diýerler, ahunçy dese ýokmy, palan ýokmy diýip, höwere bir gyzyk gürrüň bolýar-da, şu ahun agaň, ýo başdaki siz musulman doganlaryň düşünmeli gürrüň şi, haýsy bir jelese bolsun, ol ahunçylyk jelese bolsun, karyçylyk jelese bolsun, şoňa meňzeş bar hem mollaçylyk jelese bolsun, hatmy Kuran bolsun, haýsy bir jelese bolsun, dini jelesäň özüne görä bir düzgüni bar. Sen şu wagt ahunlyk jelesede-de, ahunlyk jelese diýip sen heleý erkek gaçdyrsaň, Şo jelese dogry dä. Ahulyk jelesede-de, sen ahulyk jelesede bar ahym, o aňryk süýräp baryp bar ahym Hezreti Ebu Bekir ahunçylyk jelese tutsaň palança sogaby bar diýseň, hop, ýalan gürrüň da. Ýa Hezreti Omar ahunçylyk jelese tutsaň palança sogaby bar diýseň, ýalan gürrüň da. Ýa ahunçylyk jelesede nälekem pygambaryň ruhy geldi-ha, geldi-ha diýip tursa-la. Hop, şu ýalňyş gürrüň da. Gynansakda şu wagt şi Mowludhany Türkmen sährada Şol mowluthany bar zat, biz hem kabul etýäs. Ýöne şu tutulýan mowluthany Hanefi mezhep boýunça dogry dä. Jeliseň şeraýaty raýat bolmaýar. Şu taýdan dogry dä diýilýär. Şu günde başaki musulman doganlaryň biri maňa ol ýaňky Misriň ulamalarynyň fetwasyny iberipdir. Nälekem Misriň ulamalary ol hamana ýaňky Jamatel Azhar min Misr şeýle-şeýle mowluthany jeli tutmaklyga ejaza beripdir. Sen nä kabul ediňa? Men palan jan diýdim. Men-ä kabul etýän kim diýdim. Men Mowludhany jelese ýyla bir gün tutmakda biziň muşkilimiz ýok. Emma siziň tutýan Mowludhany jelesäňiz şeraýaty dogry dä. Inälekem şonda haram ekiz. Haram ekdiki inälekem malahym ýaňky men bir taryhyny ýazyp goýupdym bir göreýin şony. Baglykda bar-a baglykda ol ýaňky ol Jergelanda Baglyk diýen bir oba bar şo dada. Gadym Maksud ahun Tagsyr rahmetullahi aleýhiň dagy galan hüjreleri meň bilşim. Şolaň şägirtleriniň üstüne şu wagt edara bolýan hüjre şo. Şo tada 87-nji ýylda Borje dehe penje heştady hef 87-nji ýylda şo tada ahun mollalar üýşdüle, zat etdile. Biz ki o wagt töwerekde okyp ýärdik. Şo taýda hemme ahunlar üýşüp, bir çukura tüýkürdiler. Aga, şo äkizler ýüki öýde goýulýa. Ahunyňkydyr, mollaňkydyr, ýa görseň, hä bir pygambaryň äkizi diýip irräk bir zat paýlap berdiler. Haýsy bir äkiz bolsun, ke şol äkizike sylag edilýä, hormat edilýä, şol äkiziň haramlygyna hiç bir şek ýok diýip fetwa berdiler. O zaman indi bolsa şu wagt şulaň okaýan mowludhanysynda gynansakda şol bütin Türkmenserada üýşüp, mejmei fykhy bolup bir çukura tüýkürilen haram diýlen äkizi Paýlap durlar. Hop şu haram ekiz ahunçyl jelsede paýlansa dogry dä. Mollaçyl jelsede paýlansa dogry dä. Ýa şoňa meňzeş inälekem bolsa meň yzymda dur inälek şu kitap başlady. Allama Leknewi rahmetullahi aleyhiň özi ýazan kitaby şoň bäşinji jildinde şu Allama Leknewi diýýänim bütin türkmen şony kabul etýär. Meň kesim dä. Ýa bu meň aýtýan zat meň ýolum dä. Men Hanefi mezhep Amanallahu men mezhepde näme bolsa meň gözüme sürme. Onşon Allama Leknewi rahmetullahi aleýh näme diýýär şonda? Bäşinji jildinde, 35-nji sefinde bütin ahuly gidip okysylar. Ýalan bolsa gelsin men kefim ýüzüme ursulda. Şonda şirike Pygamber Hudaýsalam ruhy hazyr bolýar diýip turýarlar. Haman şo tada bar hem merhaben merhaben ýa seýdi merhaben diýip Pygamber ruhy geldi diýip turýarlar. Hatda mende filmi bar. Bir am adamyň aýdan gürrüňi däl, bir bir hamana bir dil ýüwrüň bir aýdan gürrüňi däl, ahun aga bolup bütin ahun molla bolup otyrlar, elinde-de beleňgu iner eken şo pygamber hudaýyň ruhanyýetiniň gelmeli wagty boldy diýip, aýaga gal ha aýaga gal. Hop şi Alla millet Newi rahmetullahi aleýhi bütin türkmen şony kabul etýär, batylun minel abatil, batyldan bir batyl diýipdir şo. Onsoň şo taýdan şo jelesä dogry däl diýilýär. Indi sen wagtyky şo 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 edilýän iş dogry däl bolsa, sen şu wagt mana men öýümde, şu öýümde oturyp men haý oglanlarym geliň üýşüň-ha, pygambaryň ruhy hazyr boldy diýjek bolsam, hop men men şu turmamda dogry däl. Şoňa meňzeş ýa mowludhany jelese-de o-da bir sada bir jelese dini daşy. Muny bara hem ýalandan bir kitap orta salynla, Ibni Hajar Heýtemiňki diýip, o garny häftum, ýedilenji, sekizinji dagy asyrda asyrda geçen adam. Şoň kitaby diýip, ýalandan bir kitap ara salynla, bilmeýän Hezreti Siddik razyýallahu anhu diýip aýtdy diýýär, Mowludhany etseň şijre sogaby bar. Hezreti Omar beý diýip aýtdy, Hezreti Osman beý diýip aýtdy, Hezreti Aly beý diýip aýtdy. O bir kefinde-de Hudaý saklasyn diýýär, ýagny diýýär, bir derhem sen Mowludhany harç etseň, aslan barahyn jennet satyn alan eden ýalak. Ýa-da ýaňky Jeňgi Bedirde, Huneýnde şereket eden ýalak, men şu wagt kasam içjek üç lapz bilen, Wallahi, billahi, tillahi, her kim Jeňgi Huneýnde pygamberiň ýanynda bolsa jenneti şo. Men aýdamok, Kuran aýdypdyr. Indi şol Mowludhany kibarahym 700 ýyla çenli Ähli sünnetde ýok mişdik, şo ýok Mowludhanyny baryp, o Hezret Siddik razyýallahu anhu eltip ýalandan kep aýtýarlar, Hezret Çaryýardan ýalandan kep getirýärler. Şo taýdan şo okylýan Mowludhany dogry däl. Ýa az görenak, dogry hemme jeleserinde bolýan däldir. Heleý erkek gatyşdyrýarlar. Inälekem şi at tutasym gelenak men dogry. Ahuny kesen adyny tutjak käki inşallah taala. Akgalaň özünde filmi bar. Heleý erkek gatyşdyryp hol öwde ahunda durlar. Mährem kim, namährem kim girip dur, çykyp dur. Hop aga şi mährem namährem raýat edilmese, seň ahulyk jeleseňde dogry däl. Seň mollaçylyk jeleseňde dogry däl. Seň karyçylyk jeleseňde dogry däl. Onam aýtjak bolýanym bar ahym, ýöne Mowlud hanyda näme bar, pygamber öweniň näme bar? Men men şeý diýjek Gözi aga, namaz okaýanyň näme aýby bar diýip, men namazymda ertir namaz dört rekat sünnet okysam bolarmy? Bolmaýar da şo, şeý dämi? Ýa bäş wagt azan çekilýär, azan çekmek gowy diýip men ýedi wagt azan çeksem bolarmy? O kitaba görä azan çekmeli da. Men haja gitmek gowy diýip, haja gitjek bolamda bar ahym şerigata ters, heleýe guşaň golaňsoň gaçyşdyryp, ha furutka eltsem dogrymy? Hop dogry däda. Pes onda okylýan namaz, ýa edilýän ara, tutulýan araza, edilýän haç, haýyr-hasanatymyz, Mowlud hany-da şoň bir jelesiniň bir Mowlud hany diýmegiň-ä dogry däl. Mowlidin Nebi, Mowlid pygamberimiziň bolan gününi bir gün jelese tutmaklyga şuňa şu suratynda ejaza bar. Gynansakda türkmen ilatynyň elinde Mowlud hany kitaba görä-de, awala şu bir gününi, bir gün soňram bir aý eltdiler, soňram-da bulaň ulakan tagsyry Diş görüpdir, öz tagsyrlaryň beren gürrüň bar. Fezaý mezarynda kime gerek bolsa men ibereýin. Tagsyrlary bar ahym, bir däne dekmeç görüpdir, on bir däne käse. Şony hem diş görüp, diş bilen, diş bilen şeýdip bar ahym, ýyly on iki aý Mowlud hany ýatyp gelip. Sözümiň gysgasy, Mowlud hany Hanefi mezhep boýunça, başda bir kep aýtjakdym ýadymdan çykdy. Nagadar Hanefi mezhebiň ulamalary küllen kabul etmeýärler Mowlud hanyny. Ymam Rabbani rahmetullahi aleýh küllen kabul etmeýär. Sofylaň başlyklary, Nagyşbendileriň başlyklary, şular ki Nagyşbendi diýýär özüne şu Mowludhany ýetýärler. Şol Nagyşbendiň başlyklary ki başlygy bolsun Ymam Rabbani rahmetullahi aleýh şo Mowludhanyny belkul kabul etmeýär. Aga şuň adajygyna ejaza berseň yzy telekä barar diýipdir. Ondan bärde ejaza berýärler-de Ýaňky suratda Mowlana Mehmet Omar Sarbazi rahmetullahyň kitabynda-da bar. We men bu aýtýan kepim bar-a, şu wagt aýtýan kepim däl. Men togsanlanjy ýylda kitabym çap boldy, ýazan paýannamam çap boldy, 541 seffe. Şonda Mowlud han hakynda men gürrüň etdim. Men eýnen şu aýdyp duran gürrüň şonda-da aýtdym. Ýagny on ýyl, on bir ýyl mundan owal eýnen men şu duýgudadym. Şon owalda men duýgymy Hanefi mezhepden aldym. Şu wagtda men saňa Hanefi mezhepden aýtyp berýän. Onuň sözüň gysgasy, dini jelese haýsy bir at bilen bolsun, şeraýaty şerigat boýunça jur gelse, Göze sürme sogap ba. Ýok, haýsy bir dini jelese, ahunçylyk, mollaçylyk, karyçylyk, muwlidhany pygambaryň şerigatyna görä bolmasa, onda sogap ýok musulman dogan. Ýok men şi Nazar ahunyň öz bir suhanaýyny eşitdim şol. Berekella. Bitewkeli şi mowluhany Fatymilerden bärik gelipdir diýip şoda nä ýetipdir özi. Inälekem Nazar ahun Tahyr merhumyň kitaby ştada Munazyrat diýip ýazygylda. Şo kitapda-da men özüm-de şoň hakynda gürrüň beremde instagramdan kime gerek bolsa ibereýin. Meň öz Mowlud hanyň hakynda bir 30 jelese dagy bir teýýarlan gürrüňlem bar, ýazan ýazgylam bar. Şoň on ikilenji jelesinde dogrusy Nazar ahun Tagsyr Mahri rahmetullahi aleý 40 ýyllap mundan owal şu Mowlud hanyky Türkmensährada şuny ýördüp başlapdyrlar. Şonda şolaň başlyk tutanyň özi mollamyşyk, şonda falan molla diýip adyny-da tutýar şu kitabyň içinde. Seň şu alyp barýan Mowlud hanyň, bagyşlaň-a özi, gaty aýdasym gelenok, kitapdaky tagsyryň aýdan zadyny aýdýan. Düýn-de bir jawan oglan bilen çet edemde bar, ahym Fezaý Mejazyda, Sen tapdyňmy şu gürrüňi diýip, men tapamak, bu ine 40 ýyl mundan owal tagsyryň aýdan gürrüňi bar diýdim. Şonda-da şu siziň alyp barýan Mowlud hanyň kitaba ters, şerigata ters, hatda diniňizi dünýä satma-da diýipdir, Hudaý saklasyn. Şu gadar gaty aýdypdyrlar ýani. Şo. Kanalyny goý şolara. Ýo men kanalyna goýýan wagtyn wagtyn inşallah onda goýaryn ýene şu gözüsini inşallah. Ony goý tüpeň berdim olaň etraplar kän-de gowy görýärler. Ýo dogrudyr do. Men elhamdülillah ýo Nazar ahun tagsyryň ýanyna men özüm bardym dirliginde haýatynda bir towfygy mulagat boldy. Baryp bir haýyr dogasyny hem aldym şo tada Garynçykda bir wagtda baramda. Täze bir molla bolup beren wagtymdy meň. Elhamdülillah. Hop başga soragyň bolsa? Gözüňe döneýin. Bolýar bolýar gözüňe döneýin. Sag saglykda görşeýin bolýar. Assalamu aleykum. Aleyküm. Ve aleyküm selam ve rahmetullah. Pälwan gawmyň? Aman Allah'un gawmy ýagşymy? Elhamdülillah. Sag mı atýarsyň? Ýagşymy hal ahwalyň? Hudaýa şükür gawy dämi özüňiz? Gawy elhamdülillah. Jan Garagöz, işiň bolsa men hytmatda. Ýa meň bir soragym bardy. Jan aýda. Bir soragda näçe sorag ki? Näçe sorag bolsa oňa näçe He? Näçe sorag bolsa näçe ýeri gerek bolar oňa diýen. Jan aýda. Jan. Bi şo pygambere tewellüt tutma mowlud dogry däl diýdiňizla. Hawa. Bärki adamlarda dogry däl bolmalyla onda şo tewellüt diýip şular biz tutýas. Hä. Oglanjyklara ýa oglanlar şumat storiý etýänler instada te özümizde etýäs bolsa onam şu tewellüt tutma şyň bir irady bar meselem tebrik aýtýas bir birim. Hä sen ýaňky. 20 ýaşlygyň mübarek bolsun. 30 ýaşapdyrsyň 30 ýaşyň näzire şu onda şi dogry dälmi şi näzire. Sen jeşn tewellüt sorýaň şi jeşn tewellüt sorýaň. Hawa jeşn tewellüt tewellüt tutýarlar. Hawa wede dykgat et musulman dogan musulmançylykda öz hawa jan. Aýda sen aýtjak gürrüň bolsa. Ýa şi dogrusy ýaňy näçe günlükde şu öýdäkilerimiz doganymyň gyzjagyndan tewellüt tutdylar onam o doganym diýdi gelnejeme bi aý mylaýysyp durmaň bizde kän dogrulykdyr diýdi. Onam mende diýdim aý näme şikär bar diýdim oglanjygy begendirmeden sürüp. Hany keýik ýakdylar şem goýdular zat etdiler onam tewellüt tewellüt mübarek bolma falan. Dogry. O doganym diýdi, agam, aý, kän jaýyz-ä däl diýdi, edip durmaň diýdi. Men onuň pikiri meşgul boldy. Öňde özüm bir horum bir zatlar aňlaýardym ki, şi näzir indi şi tewellut şon mezhep näme diýýär şi moretde. Indi seň öz düşünişiňe görä aýtma, ýa başga ahullaň düşünişine görä zat etmäýinle. Şi mezhep näme diýýär. Mine kemde dogrusy ahullaň azbaz yhtylaf bar. Dogry. Bir zat diýýär, o bir zat diýýär. Dogry. Şimdi men dogrusy arasynda instada zatda ýigrenýän seni. Dogry. Ba, teňli ahun tagan. Dogry. Tüweleme ýaňla. Her zatdan mowzudan gürrüň aýtýarlar. Şi tewellut mezhebimiz näme diýýär şu moretde bir zat aýdypdyrmy? Berekella bir gawy nokta işaret etdiň mezhep näme diýe öz düşünşäňi aýtma diýdiň da bilýäňmi? Osam şo hemme jawallamyz Jan. Aman Reza bagyşla. Jan. Şu hulasaja aýt, ýaňy oňa bir kärräk gürrüň berdiň, men basynda çaşdym dogrusy. Aý hulasaja aýt şuny. Hulas, hulasaja şu gözde, sen şu wagt bir gawy nokta işaret etdiň, haka ýetmeden çürim. Mezhepden aýt, öz düşünşäňi aýtma diýýäň-dä, bilýäňmi? Otam şo bet. Berekella men dogrusy ahulla düşünip bolanok ahullaňka eken mezhepden aýtsaň. Bolýa ýo men elhamdülillah wel minne başardym görä mezhepden aýtýan şo men öz aklyma görä aýtsam onda men gomrah boldugym bolar ahym. Şo Magtymgulyň kitabynda şu wagt düşünjek bolsaň Muratdurdy Gazy näme diýipdir diýip gidip şoň şerhini gözelýä şoň açyklamasyny gözelýä. Kuran indi Muratdurdyň Gazyň kitaby dä Kuran Allah Tagalaň kelamy, şony Resulullah aleyhisselam özi tefsir edipdir, sahabalar açyklapdyr. Ymam Azam rahmetullahi aleyh-de dogry şo Hudaý Tagalaň pygambaryň sahabaň aýdanyny bize mezhep edip barahym täwil beripdir. Biz şo mezhebiň düzgüninden çyksak barahym biziň gomrahyýa garşy gitdigimiz dogrusy. Indi soraň aýdyp bereň wede. Wede. Owal başyny aýdaýyn-da, musulmançylykda dogan-gardaşyňdan çürim, oglan-uşagyňdan çürim jeşin tutmaklykda aýyp ýok. Sen oglanjyklaryňy hoş etjek bolýaň, dostlaryňy çagyrjak bolýaň, boýdaşlyklaryňy çagyrjak bolýaň, sen şol. Hamana aňyrdan barahym bir iýer-içer aňry-bäri döküp-de barahym, sen ýyla on tut, on bäş tut, jeşin tut, munda bir aýyp ýok. Ýöne aýyp tapýan ýer nire, aýyp tapýan ýer şi, hemçaniki bir musulmanyň kafir bolmasy dogry dä, bir musulmanyň kafire meňzeş bolmasy-da dogry dä-da. Şu wagt sen şu jeşin tewellüt diýip duran zadyň, ogul, şu kitaby alyp ber maňa. Ine şu, şu tefsir Kabylyny al. Ha şony alyp ber bolýar. Ine kem bolsa şu Hanefi mezhebiň tefsiri şu. Ine kem şuň Hawa, muteber kitap. Hanefi mezhebiň bar ahim. Hanefi mezhebiň öz kitaby şu. Hanefi mezhebiň mufessirleriniň ýazan zady men tefsirden aýdyp bereýin, Kurandan aýdyp bereýin, fykdan aýdyp bereýin inşallah taala. Ine kem bolsa şuň 90 ine ýa awal Allah taala towfyk şu tefsir bar, 3 okyp çykdym başdan aýak. Şonda şuň içindäki näme bar, näme ýokdugyny başardym ony ýazyp çykdym. 91-nji sefesinde Inälekem Tefsiri Kabuly 4-nji jildi Inälekem 91-nji sefesinde şu taýda syrahatdan aýdyp goýupdyr ki Salgert tutmaklyk, jeşin tewellüt tutmaklyk Firawnyň ýoly diýipdir, Hudaý saklasyn diýýän. Onsoň bulany ýa-da şuň aňyrsy musulmançylykdan dörän zat däl. Ol aňyrsy aňyrsy. O pygambermizden nabara palança müň ýyl öňünçä-de şu kafirler şo wagtda şu jeşin tewellüt diýen zady tutýarlarmyşdyk diýýär. Kitap şeý diýýär, Hanefi mezhebiň kitaby. Ondan bärikde gaýtsaň, inänekem Şo mogada-da barmyşdyk hawa. Şo mogada jeşn tewellüt barmyşdyk. Ondan bärde-de sen şu wagt bar şu jeşn tewellüt diýen zat, ýagny şo şu mesihiler bar ahim, Isa aleyhisselam bolan gün jeşn tutýarlar-da. Christmas diýip tutýarlar. Şo jeşn tewellüt kimiňki? Isa Mesihiň dünýä geleni diýip tutýarlar şolar. Ozam şo taýdan şu zadyň öz bonýady, rişesi yslamy dä, Kurany dä, dini dä. Ozam şo taýdan Pygamber Hudaý näme diýipdir? Men teşebbehe bi kawmin fehuwe minhum. Her kim her kowma meňzeş şondan diýipdir Hudaý saklasyn. Ozam wagty ki şy zat yslamy zat bolmaýan bolsa, Kurany zat bolmaýan bolsa, dini zat bolmaýan bolsa, ine aňyrta Ferowna çatdy. Ondan bärdeki mesihleri çatdy. Ondan bärde şu wagt bar ahim şu türkmen il arada da bir 30-40 ýyl mundan bar sen ýok zatdy. Şuň özi-de delil keşi ähli sünnet wel jemaatda Hanefi mezhep boýunça şeýle bir zat küllen ýoklugy. Muny ýaňy şulada Fezaýy Mejadyň tebligaty bilen şulada birsi musulman doganlarymyz iki musulmançylykdan öz mezhebinden agahysy ýok, gelip şuny orta saldylar. Otam şu taýdan şeýle bir zadyň dogry däldigi inälekem Menbel Ulum Mowlana Muhammed Omar Serbazi rahmetullahi aleýhiňde on birlenji jildinde men şuny Ýazyp goýdum, kime gerek bolsa ibereýin. Kefaýetul Muftide-de Mowlana Kefaýetullah şuny ýazyp goýupdyr, Hanefi mezhebiň ulaka muftileri Fetawaýy Rehimide-de ýazgyly. Ondan öňde-de şu Tefsiri Kabylyň özünde ýene bir gürrüň bar. Ýaňky 140-njy aýat, indi göze? Hawa, Tefsiri Kabyly, dördünji jilt, 91-nji sefe. Ýazyp goýaň, her kim görüp bir görjek bolsa. Ýo men birden hamana birden öz düşünişiňiz görä ýaňy aýşy aýdaýaňyzda bir ertir gün mende gözläýiş kitaplary Hawa. aýtýan zadyňyz bar. Ýo berekella. Berekella. Ýo berekella. Gawuryň, gawuryň. Tefsir Kabi diýýär-de, indi şu jeletäň dini däligi belli boldy. Aňyrsy Ferowun, bärsi-de bar ahim Mesihileň Krismesi, ondan bärde 30 ýyl mundan türkmençilik aslynda ýokdy, şuň ýoklugynyň şu ýoklugy delil-la türkmençilikde. Osam wagty kişi jelesäň dogry däligi belli bolan soran bolsa, musulman aýal oglan umumy şo gözletip dur-da, men şuny aýtjak bolýan bolsa, oglan goşaňyza ýyla on jeşin tutuň. Ýigrim jeşin tutuň, hiç irady ýok. Ýöne oglan goşaň däde, jeşin tewelletmi? Ýok, ogul, jeşin tewellet dogry däl. Däde, jeşin tewelletmi? Ýok, gyzym, jeşin tewellet dogry däl. Biz musulmança jeşin tutýas. Ýöne jeşin tewellet, gyzym, dogry däl, oglum, dogry däl diýip, şuny şu suratynda oglan goşaňyza terbiýet bermeli. O wagt ikeşi dini jelese dälligi belli boldy, yslamyň aýtýan belli, yslamyň aýtýanlygy dälligi belli boldy dämi? Pygamberimiz näme diýýär? Men teşebbehe bi kawmin fehu minhum. Her kim her kowma meňzese şondan diýipdir. Her kim her kowma meňzese, şondan diýýär. Hop sen bolsam zahyry taýdan biz kafirlere näme ehtiýajymyz bar meňzeş bolmaklyga? Aga sen musulman da sen on jeşin tut, ýigrim jeşin tut. Jeşin tewellet ýok ogul bu dogry däl. Bu gyzym bu dogry däl diýip durmaly zat. Jeşin tutmakda muşkil ýok. Ondan soranda bolsa ýene bir aýaty Kuran bar. Ýaňky 140-njy aýat Sure Nisany baryp okysaň, ýaz şony ýazjak bolsaň, 140-njy aýat 140-njy aýat Sure Nisa barda oky. Şo taýda tefsiri Kabulynda barda oky, Hanefi mezhebiň öz tefsiri. Şonda şo diýipdir, haýsy bir jelese iki şu zada günäh bolupdy, şerigata ters jelese tutulypdy, şo jelesä baran adam, Hudaý saklasyn, ol-a munafyk diýip goýupdyr. Öz munafyk diýip goýupdyrlar. Şu bir gaty aýdypdyr diýende, özi özüňe-de bassaň bella, sen şu wagt biri bilen dost bolup gezipýäň. Sen şo dosuň seň söýmeýän jelesäňe barsa, saňa söýýän jelesä barsa sen şoňa dost bolarsyňmy? Hawa-da, ol bir Muşak. akyla kabul etmejek bolýan aýtýan zadyňy. Şo-da o-da akyl, eger din akyla görä boljak bolsa bar-a, Hezreti Ali näme diýýär bilýäňmi? Lew kâned dinu bir-raý, lekâne esfelul huffi ewlâ diýýär. Eger din sirfen akyla görä bolýan bolsa, din akyla ters-dä, ýöne nagadar zatlar akyl ony aňlabilenak. Hezreti Ali näme diýýär? Eger din fakat akyla görä bolsa, onda şu jyrmyga bilýäň gyşyň güni jyrmyk geý diýýär. Şu jyrmyň diýýär, ha berekella. Eger din diňe akyla görä bolýan bolsa diýýär, jyrmyň aşagyna mesh edilerdi diýýär, mesh edilende. Ýüzüne mesh edilýär, şoň aşagy ýere degýär-dä bilýäňmi? Jyr, jyrmyň aşagy ýere degýär, eger mesh etme bolsa şoň aşagyny mesh etmeli diýýär-de. Emma din hemme zat akla görä-de, akyl hemmesini aňlap başaranak, şo taýdan şoň üstüne mesh edilýär, şoň pygamberimiz şeý diýipdir, şerigat şeý diýipdir. Onsoň şo taýdan men ýani sözüň gysgasy, ýani ýaňky beren adresinde barda gözle, Hanefi mezhep boýunça çizi benama jeşn tewellüt ýok. Jeşn tutuň, tewellüt diýmäň ýöne. Ýaňky başdaky aýdan gürrüň-dä, kafir bolmak hem dogry däl, kafire meňzeş bolmak hem dogry däl. Hop, başga soragyň bolsa? Ol baş soragym kän diýmeň. Indi başga soragym döş Amanalla menä gowy düşündirtdiň. Jan. Men tähkik-de ederin muny bir görerin ki. Ýa hetmin görüň hawa. Hetmin. Bilýäňmi? Eý, Amanalla. Jan. Şu sähet belleme bardyr bilýäňmi? Biz diýýär, meselen, gadymdan bar-da, belki dogrudyr gümänim. Şonda-da şonda bir bileýin diýdim, ştap belle. Sähet belleme, ýaňky Palan gün, palan güni sähet, palan gün sähet dä diýýän gürrüňmi? Diýen urdy bir baş. Sähet belli, meselem, toý tutjak men, palan gün, meselem, sähetde diýýär, meselem. Maşyn aljak, palan gün sähetde. Ýa mana öý saljak, palan gün sähetde diýýäs-da. Indi şol nedir şi? Şu şu nobatda näme diýýär? We-de bu muň jogabyny bereýin, bu mezhebi gürrüň dä. Bu ähli sünneti gürrüň. We-de nagadar zatlar bar, bir furuat bolýar-da, furuatda mezhebi gürrüňlerimiz bar biziň. Nagadar zatlar bar, ähli sünneti. Külen ähli sünnet boýunça şoňa dogry däl diýlen zat bar. Şu-da şoň biri. Hanefi mezhebiň kitaplarynda geligili dört mezhepde dogry däl zat bu. O-da näme bilýäňmi? Palan gün sahat, palan gün sähet däl diýmeklik. Belki men saňa aýtýan açyklap bereýin, o-da türkmenler çopanyň taýagyndan bilýär, başyna bela gelende. Gelin alyp bar ahim oňmasa geliniň aýagyndan görýä. Jawan oglanlarymyz Hawa, jawan oglanlar maturdan ýykylanda meň şansym ýok diýýä. Ýa görseň biziň ýolma taýfamyz sekiz güni belleýä. Gaňyrma ýegende altysyny belleýä. Ýyldyz palan ýerde diýýä. Şulaň hemmesi dermejmu bir gürrüň eşidýäňmi? Otam şoň hakynda sen barda oky ýaz. Sure-i Şura 31 birlenji aýatynda. Şu taryny bardan okyň. Sure-i Şura 31-nji aýatynda Rabbim Allah tebarek we şeý diýýär we Ve ma asabakum min musibe febima kesebet eydikum ve ya'fu an kesir. Ve ma asabakum min musibe ol bir kynçylyklar, musibatlar başyňyza belalar ýeke gelýär. Allah Taala nämeden diýýär? Febima kesebet eydikum öz bolup berşiňizden diýýär Hudaý Taala. Ve ya'fu an kesir köpüsini maaf etýär diýýär. Ozal şo taýdan bir ähli sünneti gürrüň. Kuranyň özünde syrahatyň geligli ki siziň başyňyza bela gelýä kimden bolup bersin diýýär Allah Taala. Motordan ýykýa, maşyndan ýykýa, ýa şoňa bir haýsy bela gelýä, iki jembesi bar. Şoň başga aýaty Kuranda barda. Allah Taala we lenebluwennekum diýipdir. Imtihan etjek diýipdir. Başyňyza gelýän bela bolup berşiňden diýipdir. Ozal şu biziň başymyza gelýän zatlaryň hemmesi Şu bar ahym biz öz ämallarymyzy gözlemeli. Bu aýdan-da däl, günden-de däl, ýyldyzdan-da däl, bilmem çobanyň taýagyndan-da däl, gelniň aýagyndan-da däl. Elbetde bir zat bar, o-da türkmen arada toý tutjak bolanda sähet bellejek diýýär-da. Sähet bellejek diýmeden maksady taryh bellemek bolsa irady ýok. Taryh bellejek diýdigi. Ýok, sähet bellejek diýmeden palan gün gaw, palan gün teleke diýse, Hanefi mezhep boýunça günah kebire ulakan günäleň biri şu ýani. Onsoň şo taýdan mundan gaty göwräni çekmezlik. Göze, men hälek Kuran bar-da şu wagt men sen Kurandan bir rahnamaýy edeýin, özüňiz-de gözlärsiňiz. Eger Kuran bar ahim tefsiri nur bolsun, haýsy bir Kuran serç edip başarýan bolsaňyz bar ahim, sen şoň serçerine gelip bar inälek hem yeksibun getirseň, yeksibun. Lebsi yeksibun sen serç et-de gör. Inälek hem bolsa 14 ýerde Ştada Hudaý teberek we teala aýdan gürrüň bar. Näme gürrüň? Ýagny siziň şu bolup ýörşüňiz nämeden diýýär-da? Näme? Ve weýlun lehum mimma ýeksibun. Başlaryna bela, jähennem geljek, näme derekli? Mimma ýeksibun. Eden işleri derekli diýýär. Ýa innellezine ýeksibunel ism. Olar eke günäni gazanýarlar, başlaryna şo günä derekli başlaryna bela geljek diýýär. Inälekem Fe ahaznahum bima kanu ýeksibun. Sure Araf 96-njy aýatynda. Tutduk şolary diýýär. Näme derekli? Bima kanu ýeksibun. Etýän işleri derekli diýýär. Ýa inälekem jaza we ma'wahum jehennem, barjaklary jehennem, näme derekli? Häki maňlaýyňa ýazgylly ýa-da Kuran başga bir zat diýýär. We ma'wahum jehennem, barjaklary jehennem, jazaen bima kanu ýeksibun, şu etýän işleri derekli diýýär. Ma'wahumun nar, barjaklary jehennem, sure Ýunus sekizinji aýatynda, bima kanu ýeksibun, şol etýän işleri derekli diýýär. Ýa ertir kyýamat güni El, Nahtimu ala afwahihim, agzyňa möhür urjak Hudaý Taala. El, aýak keplejek, nämä derekli? Bima kanu ýeksibun. Şo näme eden bolsaň Hudaý Taala ertir kyýamat günü şo el-aýagy kepletjek diýýär. Şoňa meňzeş bar inäne hem inçeme ýer. Hatda we-de sure Weýlul lil mutaffifin kinde aňsatjak-da, bir otuzynjy paraň içinde. Weýlul lil mutaffifiniň içinde, sure Mutaffifinde on dördünji aýatynda Kella bel rana ala kulubihim ma kanu ýeksibun. Ýürekler garaldy, Ýürekler haky kabul etmeden Malahym, ýör, terse döndi, näme derekli? Mä kanu ýeksibun, şu eden işleri derekli ýürekler garaldy diýýär. Onsoň şu taýdan aýtjak bolýanym, bu duýgy gelip Malahym suratynda bir başyňa bir iş gelende men sähet diýýär, sähet diýýär diýmeklik. Ymam Rabbani rahmetullahi aleýhiň mektubatynda bir hadys gördüm, Kullu ýewmin mubarakun diýýär. Hemme gün mübarek. Şu gün saňa mübarek bolýar, Hemme gün mübarek. Maňa mübarek bolýar, bolup ýörşüme görä. Meň amalym dogry bolsa, onda meň Hudaý Tagala meň başyma gawyny getirýär. Amalym dogry bolmasa, Hudaý Tagala meň başyma näme? Belany getirýär. Muny şoparym düşünmeli ýagny. Şonda hulasa jogap berdi ýanda, ýogsam Marahym sen inäle kem Marahym şi sureýe Ýasinde.